Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Geljek günlerde Owensanyň Demiradynda yerli güýçleri bilen Birleşen Ştatlaryň harby güýçleriniň Islam döwleti toparyna garşy bilelikdäki harby operasiýalary geçirjekdigi barada habar berilýär. Afganistan Ru neşiriniň 29 noýambrda beren maglumatyna görä, giňgerimli arasalaýyş operasiýalarynyň geçiriljekdigi barada Birleşen Ştatlaryň we NATO'nyň Owensanyň harby missiýasynyň baş komandiri John Nicholson medbuat konferensiýasynda eden çykyşyna belledi. Amerikan harbylarynyň ýolbaşçylygyna planlary laýyklykda söwüşleriň Owensanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Faryab we Jowzjan welaýatlarynda amala aşyryljakdygy aýdylýar. Bellep geçsek, Owensanyň Türkmenistan bilen serhetleşen etraplaryndan gelip gowşan maglumatlarda bu sebäpde Islam döwleti toparynyň söwüşçileriniň sanynyň artýandygy we olaryň barha işçiňleşýändigi habar berilýär. Bu toparyň söwüşçileriniň arasynda daşary ýurtlaryň şol sanda Merkezi Aziýalylaryň hem bardygy aýdylýar. Muňa garamazda Nicholson özüniň sişenme güni eden çykyşynda Islam döwleti toparynyň ýurduň çäklerinde halifat döretmek tagallalarynyň başa barmajakdygyny belledi. Biz olaryň daşarky çeşmelerden alýan maliýe goldawyny düýpli derejede çäklendirdik. Şeýle-de olar öz liderlerini çalışmak bilen baglanyşykly dürli kynçylyklary başdan geçirýärler diýip Amerikan generaly aýtdy. Owan resmiýleriniň yerli harby komandirleriň we owallaryň aýtmagyna görä, soňky aýlarda Taliban we Islam döwleti toparlary Jowzjan welaýaty bilen Hırat welaýaty aralygynda Faryaby, Bathyzy hem öz içine alýan onlarça etrapda öz hökmüni ýöredýär ýa-da ýöretmäge dirjaşýar. Şu ýylyň Tomsonda Islam döwleti toparynyň söwüşçileri Türkmenistan bilen serhetleşen Jowzjan welaýatynyň Darzab etrawyny basyp alandyklaryny öňe sürdiler. Owan resmiýleri de Taliban-da Islam döwleti toparynyň Darzabda dygyny tasdiklapdylar. Mundan başga Islam döwleti we Taliban toparlarynyň Owensanyň Türkmenistan bilen serhetleşen territoriýalarynda birnäçe owadyr etrawyň kontrollugyny ele salandygy habar berilipdi. Türkmen hökümeti Demiradyk Owensanda dowam edýän söwüş we onuň ýurdu awanlaryp biläjek howpy barada häzirki güne çenli açyçan çykyş etmeselerde soňky aýlarda geçirilýän Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlislerinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow howpsuzlygy berkitmek barada ýygy-ýygydan çykyş edýär. Şeýle-de soňky aýlarda ýurduň welaýatlarynyň we şäherleriniň arasyndaky barlyk nokatlarynda howpsuzlyk barlyklary güýçlendirilip, ulawlary we raýatlary berk barlamak çäreleri dowam edýär. Käbir türkmen resmiýleri bu barlyklaryň sebäpleriniň ýurda gaçyk getirilýän haritlaryň öňüne almak bilen baglydygyny aýtsalar, Azatlygyň hökümete ýakyn käbir çeşmeleri muny häkimetleriň howpsuzlyk aladalarynyň güýçlenmegi bilen düşündirýärler.